أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly Müslüman doğanlar, Allah'ın Tebarek ve Teala novataqı cuma gününde ediyen ve etçek taat o vadatlarını etçek dua dileklerini özdergahına kabul eylep inşallah riya üçün veya başka bir zat üçün nal fi sabilillah Allah üçün edilen amallardan aylanırıp kıyamet mahşer gününe rahmet edip radi olup Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail eyleyen bennelerinden aylanırdın. Neticede nur cemalın görmekliği, Resulullah'ın gonşutu olmaklığı ebediyen nesip eylesin. Hormatly Müslüman doğanlar, geçen 3 cuma, eyyem 4. cumamız herhalde, Allah-u Teala'nın sevgili Resulü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Muad İbni Cebel'e aydan bir hadisi vardı. Artlaşıp atın üstüne barıyardılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muad İbni Cebel'e uzun bir hadis aytti. Muad İbni Cebel'le Halid İbni Mağdan'a ol hadis düşünürdü. Şeylelik bilen ol hadis bize ulaştı. Bize inşallah Abdullah İbni Mübarek radıyallahu anh'ın rivayet ediyen tabi'in bir evliya adamı rivayet ediyeni ol Halid İbni Mağdan olla Muad İbni Cebel'le Peygamberimizden eşitipti. İnni şul hadis-i şerif uzun hadisi ne mana anladı yadi? Bizim eden amallarımızı, okan namazlarımızı, tutan oradalarımızı, beren zekatlarımızı, giden hacılarımızı, neme hayru hasanat eden molfok şol amallarımızı görevlenirilen, yürüyütü bellenen perişteler toplap Allah-u Teala'nın huzuruna gitmeli, Allah-u Teala'dan kabul etmelisin, sağ tarafına sogap deyip yazılmalı. İnni şol sağ tarafa sogap deyip yazılmadığından oğul bolyan nemedat, 7 asmanın her katından geçmeli olanına, her katının dervezesinden baranına, şol 7 kat asmanın her katında bir sakçılar vardı. Ol sakçıların hem öz ediyen işleri vardı. Nemedi? Getirilen amalın eyesinin hali ol sakça belirliye ve perişteler getireni bu amalı kiminki? Planin oğlu planinki. O planin oğlu planinin hemme hali yağdayını Allah-u Teala olara bilirdi. Bu gıyvat çekenleyip gıyvatçı orada geçirmediler. Dünya gıdiyanlığı için geçirmediler amalını. Birden gıyvatçı değil olup dünyada gereğinden artık kızmayan olup iki katından ömeste 3. katına tekebbir olup yedine kaytardılar. Ondan ömeste 4. katına öz önünden radi olup öz önüne gövni etiyen olup yedine kaytardılar. 5. kata 4 katam geçip varsa eğer görüp olsa 5. katta katmanın amalını geçirmedi. Eğer şu 5 adam tapılman gova adam olup 6. kata varsa onu ilimin ayını açyan olsa ol katta perişte de yedine kaytardı. Yok 6 kattanam geçti, gıyvat edenak, dünya gıdanak, tekebbir del, özünden radi olanak, görüp del mi? Onu iyilin ayvındanam, arassalanım, iyilin ayvına da bakanak mı? Onu 7. kata varanına, riya üçün ediyen oldu, iyil gözü üçün ediyen oldu, onu iyilini 7. katasmanı kaytardı. Yok şu 7 halam yok, son yalak salih görür gözü. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne mi diyor? İnnehu alimun bizati sudur. Şüphesiz Allah sudurumuzdakini bir gücüdür diyor. Kalbimizin içindekini meleklerim, cinlerim, özümüzde yani insanlarım hiçbir adam, hiçbir zat canlı bilenak bir Allah Celle Celaluhu bizim kalbimizin içini biliyor. O işte tör dönem için ediyenin bir Allah biliyor. 7 kat asmandan hem geçti. Geçen cumada aydıp veriptik onu. Onu Allah'ın huzuruna getirip periştelerim beğenişip ve yeşhedûne lehu bil ameli salihi. Ey var Hudaya, şu benne salih amel etti deyip 7 kat asmandan geçti. Şu 7 sanak erbetadın hiçbir nemeden hakenim getirildi mi? Allah Teala da yok. Sizin gözünüz için ol şeyle. Menin yüreğin nekini bilyan, ol yüreğin ne men için etmedi. Neme riya için etti deyip kalpten şu melekleri de bilirmen geçti. Kalbin içinde bir riya adacık var mı? Allah Teala onu biliyor. Ondan hissat gidilip bolunak, huzuruna varan son lanet edip yedine aytardı. Şu tayda da galiptik edici cemaat. Sonra melekler de
Ya Rabbena aleyhi lanetuke ve lanetuna. Ey var Hudaya, senin lanetun şoňa bolşy ýaly, biziň de lanetimiz şoňa bolsun diýdiler. Feyekulu ehli semawati lanetullahi aleyhi. Asmannaky peristeleriň hemmeti de ol adama lanet etseklerdir diýer. Riya üçin amal eden bolsa. Şimdi bu zaatlary eşitenden soň ýene de bir hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol 7 sakçy senin eden amallaryň gaýtararlar. Yani şol 7 sakçy amallardan gaýtsak bolsaň etmeli. Ýene de bir zat bar diýip Peygamberimiz aýtmaka ýankylatlary eşiten Muad ibn Cebel ul sesi bilen ağla berýär. وقال يا رسول الله كيف النجاة مما ذكر وقال diyen Muad ibn Cebel aydiya ya Resulallah keyfe necatu mimma zukira ya Resulallah bu dağları kim maşarar bulardan kim necat tapar gaty qyyn işdir kim gıybet etmändir kim bahil bolmandyr kim özünden radi bolmandyr kim halkyň aýybyna bakmandyr bu dağlaryň hemmeti adamlarda bolup dur diye Muad ibn Cebel gözünden ýaş dökdürip ağlap gıýgyry berýär. Mundan nähil halat bolup bolar? Meniň lagnatymy we peristleriň lagnaty oňa bolsun diýip bar lagnat bilen ýygyna aýtjak boldy. Halymyz qyyn diýip Muad ibn Cebel ağlanyna Peygamberimiz Muad ibn Cebel'e köşeşdirip şeýle diýär. Ya Muadu, iqtadi bi nebiyyike. Ey Muad, nejat tapjak bolýarmy? Nejat tapadyň gelse, ýani gutuluş tapadyň gelse, Peygamberiň ýygyna düş. Yani meniň diýenimi et. Meniň ýygyma düşdi, meniň sünnetim bilen bol. Edýjem şunu belläliň. Ka halatlar bolýar. Ka oglanlarda gawat gelýär-de. Şu sünnet iş meselem mysal getirýän tahyýa giymekdir ýa ýeňil köýnekli okamakdyr. Şunu ýalat bolsa bir ýöneköýda inne Hudaýa şükür hemmet gowlany öňler bir 3-4 ýyllykda şeýledi. Aýa sünnetleý bolany näme etmäňde näme diýen oglanlar hem azalda. Hudaýa şükür Allah Taala hidaýet eýletin hemmemiz ýalňyşda adam ýok. Şunu edäýmeli däl. Ay sünnetleý bolýarlaý diýär ýeňsi köýnekde namaz bitýärmi? Ay tahyýat okanda namaz bitýärmi? Bitýär namazyň terk sünnet bilen bilýär. Sen şu sünnetleň dolu bolanlygyna ýankyýdy gadasmandan geçmeklik aňsatdaly oglan. Geçenden soň aňalyk baranda awadatyň gurrunly bolup dur. O edeniň bir normal halla, dolu sünneti mustahab dolu halla etdi. Sen dolu edende näme diýen tak belli däl bolup dur. Muad ibn Cebel ağlap, ya Resulullah boljak zat däl, mümkin näl o diýen zatlaň etmek. Halymy da harap diýip ağlany, ey Muad, nejat tapjak, men ýygyma düş. Men sünnetim et. Bu diýdigi hiç açan ýatdan çykarmam. Allah Teala etiullah we etiur rasul diýdi ayetde. Maňa boyun bolun we etiur rasul. Onuň meniň rasuluma boyun bolun diýdi. Ayet şu Kur'an-ı Kerimden. Yine başka Zilzal surasında Allah Teala näme diýdi? "Feme ya'mel misqala zerratin hayran yarah we men ya'mel misqala zerratin şerran yarah." Zerre ýaljak hayır iş etseň de özüň üçin hayır edýän, zerre ýaljak şer iş etseň de özüň üçin şer edýän diýdi Allah Teala. Maňa boyun bol, o meniň rasuluma boyun bol diýdi. Indi şu maňa boyun bolmaklykda men etdiýenimi edip etmediýenden gaçmaklykda we meniň rasuluma boyun bolýdym. Rasulumam etdiýene etmediýenden gaçaňyzdy. Näme hayır ganansaňyz özüňize hayır edýäňiz. Näme diýan etseňiz özüňize diýan edýäňiz diýip ýanky aýetde açyklady. Diýmek mundan näme çykýar? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme sünnet buyursun? Allah Taalanyň kyn synagyndan geçmekligi aňsat bolmaz üçin bir zat buyurýar. Peygamber Aleyhisselam Allah'ın da ama Allah Teala'nın dinini etmeklikte takva olacak. Oradan Peygamber Aleyhisselam din etmedilik mümkün değil. Yani Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın men din Allah Teala'nın dinine çek Peygamber'in dinine çek geldiğinem tapılıp duruş oldu vurdu. Ama Allah'ın dinini doğru etmeklik Peygamber'in dinini etmeklikten kaçıp hiç mümkün değil. Allah'ın dinini doğru edecek oradan Resulullah'ın sünnetini doğru tutmalı. Resulullah'ın sünnetini doğru tutman Allah'ın razı edibilen yok, hadirem yok, öňem bolmandyr, innem bolmaýar. Şun Allah'dan daş düşýäňde Allah diýdi, men diýenmedi we meniň Resulüm diýen etdi. Şunu hiç açan ýatdan çykarmalar. Aýa sünnet lay diýäýmeli däldir diýjem. Sünnet mi? Resulullah etdiýipdirmi? Fa'li hadis boldun, qawli hadis tafawut ýok. Dille etdiýen boldun, hereketde şo iş eden boldun, Peygamber edipdir der we tahtlar et nejat taparsın. Hayır taparsın.
ziyan tapmardın. Ya sağlığına hayır tapardın, ya avrayına hayır tapardın, ya gazına hayır tapardın. Hükman bir zatta hayır. Yöne sen hayır üçün etme. Men yaradılış gayem, yaradılış maksadım ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun. İnsanlar ve cinleri men özüm avadet etmeklikten başka da üçün yaratmadım. Avadet etmek üçün, bana avadet etsin diye yarattım diye her cümlede da aydan şunu edeceğim ha. Şunu hem için aydan şunu. Bizim formatımız şu. İnsaniyetin yaratılışının maksadı Allah'ı diyor men sizi yarattım sırf bana avadet etsin diye yarattım. Başka da üçün yaratmadım diye. Ha avadet dine namazı kılıp orada tutmak mı? Yok. Avadet Allahu Teala'nın halal et diyen işini edip etme diyenden kaçmak. Namaz orada näme? Namaz bilen orada adamın devamlı halal iş edip devamlı haram işlerden kaçmaklığını sağlayan nomur bir avadet. Bir namaz olup, bir orada olup, devamlı halal işi yapışmak hiçbir adama mümkün bolmadı, ne mümkün bolmaya. Hiç namaz okuman men halalleyecek adam yoktur. Diğer dille ama fiilen başarmaz. Çünkü ol mümkün değil. Allah Teala ne dedi? "Vesta'inu ma'asghanun bis-sabri was-salah." Namaz okumak ve sabretmeklik yolun. Ve innaha lekebiretun. Bak, men namaz okumasam Allah'a sığınyan, Allah'a doğru duryan, men halal işedik diyen diğer adam dille. Allah'ı diyor, Allah'dan öktü değildir ol. Allah'ı diyor ve innaha lekebiretun. Yönü kıyın yeler, ağır yeler, neme kıyın yeler, ağır yeler. Namaz okuyup, oradı tutup, şol görüş, men isleyen görüşümde Allah'a sığınmak kıyın yeler kime? İlla alel haşi'in. Haşi'inlerden başkasına. Kalbinde bana olan, Resulüne olan sevgiden dolun. Kalbinde imanı püröpür olun. Allah'a olan sevgisi püröpür olun. Adamlardan başkasına namaz ve orada şol görüş Allah'a sığınmak kıyın gelecek eken. Allah'ın sözü. Şunun için sakın hiç namazdan ayrılmalılar, hiç oradadan ayrılmalılar. Şon daşında da yankıdatlar edecek olmalı. Gıybattan, görüplükten, öz-özüne adi olmaklıktan, riyadan, şuna men şu 7 sana dağlamızdan saklanmalı, kalpte de Allah diyen düşüncen olmalı, sonuna necat tapıp bolyan eken edeceğim abi. Ana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi ey Muaz? Eğer necat tapacak oldan men idime düştüydü. İdinden ne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz ibn Cebel şeyle diye Ente Resulullahi ve ana Muaz ibn Cebelin keyfeli bin necati vel hali. Ya Resulallah sena peygamber men orta Muaz ibn Cebel yani koy bir adam kimsenin edenini edip başaracak deyip yine de ecillik görkezdi. Bu dünyanın necat tapacak olsan men edime düştüydüm onu yani men abir Muaz ibn Cebel senne peygamber sen edenin nasarıp bolacak mı? Deyip yine de başarman kıyın mı olur deyip ecillik görkezdiğini peygamberimiz aytti. Naam ya Muaz in kana fi amelike taksirun. Ey Muaz eğer eden amalında puğtoluk bolubum dik durgam yankıtatlar edibim bu zatları oňormaz mukam deysen sen necat tapacak bolsan 10 san zat et diye peygamberimiz. Şu zatlara buğt odurjak bolubum başarjak bolubum yeni de ecirlerini etsin onu 10 san zat tapşyrayın sana şul 10 zat etdiği. Ol Muad ibn Cebel'e deyse de bize yüzüleniyor. Ümmeti Muhammedi'ye yüzüleniyor. Ne diye? Faqta lisanaka anil waqi'i fi'n nasi ma ta'lamuhu min ayb nefsika. Barlancı halkların gurrunu etmekten dilini sakla. Dine öz ayıbın bilen bol. İyiliğin gurrunu etme. Öz ayıbına bak. Özünü düzelt. İkilenci وَلَا تُزَكِّ نَفْسَكَ بِذَنْبِ إِخْوَانِكَ. Bir Müslüman doğunun ayıp edip özünde ayıp yok deyip öz nefsini pekleme. Hamala özünde ayıp yok yani iyiliğin ayıbını arkayın gürleme diye. İyiliğin üstünden gülme. Gülme oluşuna gelir başına diye. Özök doğunlarımızda bir söz var diyeceğim adı. Kişinin üstünden gülme zinhar. Senin hem üstünden gülgücüler var diye özbekte anlamı. Zinhar diyen hiç açan neydi? Kişinin üstünden gülme zinhar. İyiliğin üstünden hiç açan gülmevun. Senin hem üstünden gülgücüler var.
Seňizsiň dönem gülýänler bardyr. Yani iyiliň aýybyny açyp gülüp oturma. Seňizsiň dönem sende de aýyp ýok däller. Sende de aýyp bardyr. Seniň emissiň dönem gülýändirler diýär. Peýgamberimiz näme diýdi? Iyiliň aýyny hamara özüň pe adam ýalygy iyiliň aýyny açyp oturma diýdi. Şoň üçin iyiliň aýybyny açmaklykdan saklanmaly. Üçüncü Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň tavsiýasyny وَلَا تَرْفَعُ نَفْسَكَ بِوَضْعِ إِخْوَانِكَ Bir musulman dogonuny ýere çalyp, külünü çykaryp käbirler bolýar da ýere tokýan adam dälet haýwany urup goýan adam ýene. Onu ýaly bolmaly. Bir musulman dogonuny ýerine çalyp, özüňi ýokary goýjak bolma. Ay ol kim ay o dagy planmy diýip adam ýene özüňi iýlen ýokary göräýmeli. Kä adamda Peýgamberimiz bu diýýäni yani sırf şu şeyler hal bolýar kämehal, nefsini uýaýmalylar. Bir ýamallasaň özüňi beýgelýär. Awtomat şonu ýamalladyňy beýgelýär. Ýok. Yamallama. Yamallygy baram bolsa yamallama. Sen yamallamanyň bilen öňdäki duruny bilýänim bolsa, oňa da diýi. Yamallygyny aýtmaly özüne diýil, düzedeli. Özüne de diýdim, düzelmedi. Onu da yamallamaly. Gel kıvla wakaly Rabbimizden bu musulman doganynyň gowlugyny diläli. Ahir şu ağızdan bir zat çıkmalı bolsa, gowusy çyksyň da gowusy kabul bolsun da bir adam gowy bolsun. İki musulman bolup da özge musulmanyň dilegine edipsiň de haçan Allah kabul etmändir. Ilki bilen öz dilen kabul bolanysdan hem öňküji moda näme diýdik? İyiliň düzelmekligi üçin gaýrat et, iyiliň aýbyny düzet diýdik. Dördüncü Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň tavsiýaty: "Wa tura'i bi'amalika kay tu'rafa fi'n-nasi." Amalyny halka görkezjek bolup, halkyň arasyny tanalayyn diýip amal etme diýipdir. Aýşula namaz hona, uşula Qur'an balýaly goýar, uşula qariha, uşula ahuna, uşula amamha, uşula azançha, plan tüýsli how diýdirmek üçin, ýa-da uşula zekat berýär, uşula saliha, plan, uşula jumman syptyrana, uşula beş wagt syptyrana diýip, näme haýyr iş bolsa, iýiller tanysyn men şon ýalyklygymy diýip etme diýär Peýgamberimiz. Allah üçin et diýär. Beşinci Peýgamberimizin tavsiýaty: "Wala tadkhul fi'd-dunya dukhulan yunsika amral ahireti." Ahiretini ýatdan çykarar ýaly derejede dünýäniň ýygyna gaty düşme. Kadam bolýa, şu işimi bir nef bodoşy bir bergin, bir aladam, şu aladam diýindigim bäş wagta başlajak diýär. Ya okap taşlapdyr ýani başlajakdan. Ya kadam bolýa, namaz okapýar. Bir arada çıkýar, mesela maýdan öýle namaz geldi. Plan ýap barmasaňam abet tip ýapýarlarmyş, ýa planmyş. Evde onlar Türkmen ady bir söz bar. Bar ýa instruksiýany goýup gidipdirler, ýöre bermeli. İş namazy ýitirer, namaz işi bitirer. Bu näme diýdigi? İş namazy ýitirer diýen ay ol işi memedeýin, bu işi memedeýin, şunu diýen onuňa karyn diýip erteledigiň İzinen mırdat tabar şu namazın kaza koydurur diýdi. Ahir bir namazda gidäýme diýdi, iş namazı ýitirer diýen, bir namaz edersen diýdi. Namaz işi bitirer diýip näme diýär? Sen Hudaýyň buýrugyny, rükû secden etde wagtyny täratyň namazyny oku, namaz işi bitirer diýýäni namazyň içi duruşuny dua edämi? Awwaly bilen kıyamda durgan Allahyny öwdüň, 18.000 alamiň terbiýeçisi, Allah hamd senalar bolsun diýdiň. Rahmanur Rahimdir, iki dünýäň paçasydyr diýdiň. İyyake na'budu we iyyake nestaîn. Ey Allah'ım diňe saňa mätäşdir, diňe saňa ibadet ederim diýdiň. İhdinas sıratal müstakim. Ey Allah men dogry ýola hidayet eyle diýdiň. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Näme? Ol ýol şeýle bir ýol ýoky, müstakimleriň ýoly, gowlaryň ýoly. En'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Dallinlerin o gayri ýoly gidip magdub bolup adaşanlaryň däl, bilip adaşan, bilmän adaşan olaryň däl, dogrulyň ýoly hidayet eyle diýdim. Şu duaň özi ýetik. Bir iş etjek bolýamadyň oturan ýerinde dile edýän Allahumme barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mecid. Ya Rabbi, ol İbrahim aleyhissalatu vesselam onun halkyna bereket bersin, ýa Muhammed aleyhissalatu vesselam de onun ummatyna da bereket ber diýdim. Durşunu dua ettin. Namaz işi bitirer diýýäni Allah Teala ud'uni estecib lekum. Dua edin, dile edin menden, dileňize jogap bereýin diýip dur.
İşin çıktı mı yetişmeden yetişmever. Men Allah'ıma olan şu işimi de, şu iş bitayenne sonundan gelecek rızkın bereketini de, şu rızkın özünü de beren Allah. Ve meni yoktan bağladan Allah. Meni işlep görün, adam iki ayaklı adam, kelleli ikelli adam sıfatına yaradan Allah. Koyun edip yaratmandır seni. Şunu düşün şu mahal. Meni adam ediptir o şu problema ılgap, şu dağlar düz etip bilen görünüşteki adam ediptir meni di. Şoň üçin men ilki bilen Allah'ıma secdemi edeyin, onun işini bitireyinip şunu kelläňe sal. Hiç şu işim diýen onun namazy karyn diýme. Namazyň kaza goýdurar şeytan aleyhillahına. Şu mahal diýdirdimi? 15-20 minut yarım saatdan şu işin bitenden soň ýene bir bahana tapdyr. Açyk entek çykana wagty. Aýny gaçyk alymlaýyn soňra nokaýar. Iň soňra borny kinden kaladyny alaýyn diýdir sana. Şun Allah Teala näme diýdi? Festaiz billahi mineşşeytanirracim. Biz şeytan aleyhillahanyň cennetten racim edilip daşlanıp kovulan şeytanın şerrinden maňa sygyn özüň garşyna çykjak bolup durma diýdi Allah Teala. Şoň üçin serasap bolun edi jemaat. Abadatdan daşary durmaly däl, ahiretin ýatdan çykarar derejede. Ahiretin ýatdan çykardygyň orda kıyamatda namaz geçirsen nähili dowda girjekliň günäsiniň barlygyny bileben biderek ýara namazyny geçirsen. Şo derejede dünýäň algama diýdi Peýgamberimiz 5-lenji tavsiýagy. 6-lanjy tavsiýagy. وَلَا تُنَاجِ رَجُلًا وَعِنْدَكَ آخَرُ. Bir yerde bir sana seredip durqa, birbirine gürleşip dursun. Sen başka bir adam bilen oguruyunça gurrun etme, ol özüne çekip senden münkür bolmasın. Yani üstünden gülýändir öýdüp bir adam söwürüňde dur gürleşip durdun, başka bir bilen ýeň sesinden gurrun etme. Birden sen o wagt elbet pikir etmeýän bolan şol, men üstümden gülýärler öýdýän diğer derecede hareket etme diýär Peýgamberimiz. Öýkeläýmesin senden. En ahlaklı, en nadir, en yumuşak bir hakiki musulmanın sıfatını ünne otur edi cemaat. Dikkat bilen dinle. 7-lenji tavsiýan tavsiýagy. Ve la teta'azzam 'alan nasi fetenqati'a anka hayratud dunya vel ahireti. Sen adamlara ululuk satma. Plan hayvatlı sırama. Dünya ve ahiret hayırlarından kesiler ýaly derecede. Özüňe gaty uly baha berme diýär. Şu dünya we ahiretdäki dereceler sana berilmez derece özüň ulumsulugy satma diýär. Näçe ulumsul bolsaň dünya we ahiret derejelerini Allah sana bermez diýdi şo. 8-lenji Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiýandady وَلَا تَفْحُشْ فِي مَجْلِسِكَ حَتَّى يَحْذَرُوكَ مِنْ سُوءِ خُلُقِكَ. Halk senin kılığından bidar olup senden daşlaşar ýaly, çekiler ýaly derecede ağından söwün şikep çykmasyn diýipdir. Yani şeýle bir adamlar bolýar, ağdyna şeýle bir paýyş söýler alyp buraya Allah taýlaň ýanyna bir imany bar adam bolsa, imany bar bolsa arkyny durup bilmeýär, bir teskinlik diýär. Erwederet paýyş söýler çykyp. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Töwerüňdekiler senden ürkür derecede ağdyndan paýyş söýler çykarma diýdi. Kiçikak ýaşurlarymyz bir zada uradardy. Paýyş söýdäýsiň dininden çykýansyň. Ýöne şu aňsat çykyşyň ýalan adam girip bolýandyr, kelime-i şahadatyň 6 kelemeň, 6 kelemeň 7-sine aýtdyk, 6-syna aýtdyk niýediler. Yani ürküzmeklik üçin, haýt diýmeklik üçin aýdýar. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem töwerek daşyň senden ürkür derecede ağdyndan hiç ağdyndan ürkür ürkmeden ağdyny paýyş söz çykarmalar. Melekler ağdy porsady diýip esliýär gaçarmyş. Şoň üçin ağdyndan paýyş tör bile çykaraýmaly däl edi jemaat. 9-njy Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiýagy "Ve la tamunna 'alan nasi." Adamlara minnet etme. Yani men sana şunça ýagşylyk etdim, sen edilen ýagşylygy bilýän adam dälsin, plansyn diýip bir ýalňyşly adam ma'me edi jemaat. Her kim ýalňyş ýa. Kä adamlar bolýar, birine ýagşylyk edýär, meselem öýörşýär, ýa plan edýär, bir ýagşylyk edýär. Onuň bir ýerde de ýalňyş aýsa şu ýagşylyk eden adamsy, sen ýagşylyk etdiň, şol wagt Allah üçin etdiň, ýatdan çykardy. Onun gün ýüzüne batýar. 2 ýyl, 10 ýyl men onu plan wagt men sana ýagşylyk edipdim aý. Etmeler ekene ýagşylyk bilýär näle ekeniň diýip. Sen näme ýagşylyk eden ýagşylyk onu melek ýaly günäsiz adam etdimi? Sen oňa bir şol günnäki günnen problemasyn çözdüň.
Ola adam şoğur adama. Sen ya nefsçen adama oğlum. Yani yaxşılık eden adamın birden yalnızsağada bir yalnızlık etse kaya. Doğan manyalık bolmadı. Musulman doğan beyle olmadı. Kaya düdüt. Düdülmenin duatını et. Yönü yüzünü kategorin kişi olup eden yaxşılığın yüzüne basma. Basan vaatın yadılayanan olsa uçar gider deyiptir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Minnet etmelerle diye cemaat yaxşılık etsen. Şonay diye Peygamberimiz. 10. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsırığı وَلَا تُمَزِّقِ النَّاسَ بِلِسَانِكَ فَتُمَزِّقَكَ كِلَابُ جَهَنَّمَ. Nauzu billah. 10. tavsırığı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sen adamları yırtma. Cehennemin itleri seni yırtar. Yani bu dediği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu aydı yani sen adamları yırtma diyani köpçülükte sen plan tüslü adam ona hemen beyttin plan ayratin bir yere çağırıp bir ayvını açmancık düzötüp bolyağı köpçülükte ayvını aydıp kayaya ola adam görgülcük utoncundan yani doğruyu günahkardır yanlış şeydendir köpçülükte yüzü yırtılıyor utonuyor nereye gireceğini bilmiyor dımgıdıl bolyanlar adamın köpçülükte ervet ayvını aytsan Allah'ın Resulü ne mediydi? Köpçülükte bir adamın yüzünü yırtma. Cehennemdeki itler, cehennemin itler senin yüzünü yırtar cehennemde deydi. Eğer şuna razı olsan utandır ver adamın. İlla Peygamberimizin şu aydan hadisine değişli Kur'an-ı Kerim'in 79. surasının 2. ayetinde Allah Tebaraka ve Teala şeyle aydı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ayet-i kerime. Ve'n-nâşitâti neştâ. Adamın ayvın yüzüne aydiyan adamları cehennemin itleri etini sünkünden soyup ayıracaktırlar. Köpçülükte adamın ayvını aydıp şol adamın utanır yani adamları cehennemin itleri sünkünden etini soyup ayıracaktırlar. Elbet şiddet görkecektirler, azap görkecektirler deydi. Nauzubillah. Allahu Teala'nın halamayan dadı olantan Allahu Teala ve onun Resulü adamın köpçülükte yüzüne ayvını aytma diye. Ene diyeceğim. Sonra Muad ibn Cebel radıyallahu anh şeyle diye. İnni 7 tane qadayt 7 tane qattan Allah'ın huzuruna geçenen ibadetin geçilmeginin kabul olmanın kıyılığına aydanna Muad ibn Cebel ya Resulullah mümkün de talip ağlarına Peygamberimiz 10 tavsırgan berdi. İnni ondan sonra Muad ibn Cebel şeyle diye. Ya Resulallah ve men yutiqu hada'l khisala. Ya Resulallah sen necat tapacak olsan şu 10 işi ettiği vaydı yani. Bu 10 işi kim başarır diye. Bu 10 da adam başarmak kıyın. Onun halımın nehil var ya Resulallah diyenine. Peygamber aleyhissalatu vesselam şu hadis aydı ya. Ya Muad, ey Muad, innellezî vasaftu leke leyesîrun ala men yessarahullahu teala aleyhi. Ey Muad, bu işleri Allah ansat etse her kişi başarır deyiptir. Yani Allah Teala ansat etse bu işi her kim başarır deyiptir. İnnemâ yekfîke min zâlike en tuhibbe linnâsi mâ tuhibbu li nefseke ve tekrahu lehum mâ tekrahu li nefseke fe izen ente kad selimte ve necevte. Ey Muad, şu zatların himmetini etmeye sana yeke zat bes olur deyiptir. Şu zatların şu 7 tane zattan saklanmakla, kalpten Allah'a ibadet etmekle, şu 10 tane tavsırlar etmekle de şolun hemen ansaklığını edecek olsan, yerine getirecek olsan, yekece zat var deyiptir. Şonu etseniz sana şu zat bes olur deyiptir. Yeter şu zatları kömek etmeyene deyiptir. Özüne söyyen zadını halk üçünem söy. Özüne yiğirenyen zadını halk üçünem yiğiren. Dine şunun izinle ol. Şeysen necat tapardın deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muad ibn Cebel'e hadisini tamamlattır dedi cemaat. Şu dağıtlardan sonra Peygamberimiz ne dedi? Yan kaydıranlarla hiçbir onunaki geçen cumalardan 7 tane adamım, yan 10 tane adam hiçbirimize edilenle yakacak zat değil. Peygamberimiz ne dedi? İlki bilen özüne Türkmen'e aydık gidiptir ha. O da özüne vas ötmese keseke. Özüne halanmayacaklardı özünden özüge etme diye Peygamberimiz. Özüne söyüp öz kovuyan dadını özünden özüge et.
Şonda şodalan hemmesini etmek üçün adam yani Peygamberimiň son kaydan zady özüňe halaýanyň ile de halamak, özüňe ýigrenýäniň ile de ýigrenmeklik kalpda näme bolan edip bolýar diýe jemaat. İman bolanma. Kalpda iman bolmaz üçin kalpdaky näme aýyrmaly? İman kalba haçan gelenak, ýa-da iman kalbyň içine haçan ejidi bolýar, ýa-da iman kalbyň içine men durosum gelenak diýip haçan diýär. Haçanna kalbyň içinde imandan öň olumsuzluk bar bolsa, özüňe göwün etmeklik bar bolsa, tekebbirlik, riýadyr, ýa-da birle görüpçülükdir. Şular bar bolsa, kalpda iman men durjak gelýär. Misli bir jaýyň içinde sen namaz hor adam, arasta adam, halal adam, gözüň ötür bir jaýyň içinde de otur düşman. Sen watanyň ýykjak, ýurduň ýykjak, aragy içip oturlar, zina oturlar, gumar oýnap oturlar. Irwetlik bolsa aly tutun içi. Girer min şo namazly adam bolup, ibadatly adam bolup, halal adam bolup. Ilgün eýbi zina irwet gylan ýerine, tirýek gereýin çekilýän ýerde, aragy içilýän ýerde diýberlermi saňa? İmanna aynen şonu ýaly. Sen şo irwet ýere girip bilmeýsiň ýaly kalpda ýan hapalyklar bolmy? Öýkölemeklik şuňa meňdeş erwet kalby kirledýän daglar bolmy? İmana taýda ýok. İman men giyiri bilenak, giyiri bilenak, bolanak. Şoň üçin şol daglardan kalbymyzda aratsalasak iman ýerleşer. İman bolmy? O taýda pesberlik emmadyr, gowluklar emmar, ýanky daglar etmeklik antat bolar. Peygamberimiň soňky aýdan dady da özüňi halanyň ile halamak, özüňe halamadyň ile halamazlykda imanlı adamın häsiýeti ha. Şoň üçin edi jemaat gaýrat etmeli, ýene bir gede gaýrat etmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Eger iki sandadyň bar bolsa diýär, ay menne şu iki sandak maňa näme gerek? Birim bes maňa, birim bolýar maňa diýsen. Eş birim menne ýön israf bolup durmasyn da bir musulman dogma sowgat edäýinle şoň ikiň birim bolýar maňa diýsen. Şonda Peygamberimiz näme? Şu iki dadyň birini özüňde goýup birini sowgat etmek netini minniňe. Şu ikiň içinde haýsyny özüňe gowurýanlardan musulman doganyňa şonu sowgat etipdir Peygamberimiz. Musulman dogonuňy özüňden artyp gördüýdigi. Şeytan aleyhillanyň birinji niýetine insany insan bilen düşman etmek. İnsany gyrlystyrmak. Emma sen şoň tersine insan bilen muhabbetli, hele musulman bilen dogon ýaly bolmaly. Käbirlerimiz dost, emma hamala dost ýaly hamala dogon ýaly hereket edýänler mazal. Dogonny dostuny düşman bolup görünem. Ona musulmançylykdan bir eser galmaýar idi jemaat, heder etmeli, serasap bolmaly. Qala Halid ibn Ma'dan inne Halid ibn Ma'dan istamul Muad ibn Jabal. Muad ibn Jabal peygamberimizden estip aýtdy-da-mi? Inne Halid ibn Ma'dan Muad ibn Jabel'den estimi Muad ibn Jabel'e şeýle diýýär. Muad ibn Jabel hakynda şeýle diýýär. Ve kana Muad la yukthiru min tilawatil Qur'ani kama yukthiru min tilawati hadal hadisi ve zikrihi fi meclisihi. Halid ibn Ma'dan radıyallahu anh şeýle diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi aýdandan soň diýen Muad ibn Jabel aýtdy da şu hadisi. Şondan soň Muad ibn Jabel berk pugta saklap ýadyna Muad radıyallahu anh hemije şu hadisi aýtalardy diýär. Hatta Kur'an okanda da gaýtalardy. Kur'an okudymy? Muad ibn Jabel odan okuyan bolmaly Kur'any. Her kim diňleşip oturýarmy? Kur'any ketip sadakallahu azim diýip ýan hadis aýdyrdy diýär. Şuna berk bolan Kur'an okanyň haýry ýok, namaz okanyň haýry ýok. Şuna berk bolmadan bar ýygyna gaýtsak ekenli. Ene diýip musulman doganlar gaýrat edip niýetimizde gowluklary, niýetimizde haýyrly işleri dugmeli. Çünki niýetimizde gowluklar dugmasak bu beden ejid geljek. Kalp ilki komanda bermeli gowluklary etdiýip. Ondan kalbyň beren buýrugyny beden etmeli ýerine. Şoň üçin beden aňsat ederýär, kalbymyzy iman bilen dolduryň. Ol imanymyzy ibadet bilen bedaýlyň. Ol imany we ibadetlary sırf Allah üçin edeýliň. Oşol imanymyzy ibadetimizi kemelçek, ýok etçek, erwet pikirlerden, görüplükden ýa-da ýetsana aýdylan ulumsuzlukdandyr, riýadandyr, şo zatlardan amalmy saklaýan diýjema. Hiç haçan amalyň arkaýyn bolmalylar. Sopallaýar eşan näme diýär? Allah rahmet eylesin. Amal kıl, ittika kılmay amalga, tevekkül eylegil azze ve celge. Yani her bir amali etsen de şol amalyna dayanıp amal etme.
Yani men plan namazlıdır, oradadır amal etme. Men namaz okudum, men cennetidir. Ya da men orada tuttum, men cennetidir. Men şu amal ettim, men cennetidir dime. Cennete girer men arqin dime. Eden amalına dayanmalı, onun için haysi amali etsenem Allah'a dayanmalı. Allah kabul eyle versin. Men şu amalım kabul bolmajak, bollurmajak er ve täsirlerden Allah meni gora versin. Her git Allah'a dayanıp Allah için etmeli diyeceğim abi. Sonuçta Allah'a yalvaramızda da temmim taksirana ve tekabbel tamamana. Ey var Hudaya, sen menin kemçiliklerimi dolu bütüvi eden işlerimi de özünü kabul edever deyip. Yani Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ey Allah'ım ansaadet, kıyınlaştırma ve tamamim ahirimi hayırlı edever deyimeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin innemel amalu bin niyat. Hakikatten amallarınız eden niyetine de bağlıdır diye. Näme amal etsem kalbin Allah bilýänler edýärem abi. Kalbindäki nete göre kabul edýänler sogaby da her bir zady da. Şoň üçin gaýrat edeýin. Sopallaýar insan bu hadise laýyk näme söýdýär. Eger köňül salahiýetde bolsa, yeter benne kaýu niyetde bolsa diýär. Köňülle salihlik, soga gowluk ba bolsa, yeter benne kaýu niyetde bolsa. Haysi niyette olsa da benne yeter. Ahir niyetinden maksadına qowluk bolsa Allah onu yetirer diye köngülüne qowluğa. Şoň üçin gaýrat edeýin diýeceğim. 4 cumgadyr aýdan zatlarymyzy, ondan öňki zatlarda illa şu 4 cumgadaky aýdalan hadis-i şerife her birimize tanayan tanamayan ümmet Muhammediye amel edip Allah Taala'nın rahmetine duçar bolmak, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail olmak her birimize nasip eyledin. آمين يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا الله جملة أمة محمد